Türkmen guruluşuk firmalarının Rus lift öndürücü zavoduna yarım milyona goloy Amerikan dollary möçöründe bergesinin bardygy aýdylýan hatyň nusgasy garaşdyr neşir Türkmen News tarapyndan çap edildi. Neşiriň 11-nji noýabrda çap edilen maglumatyna görä, Russiýanyň Karacharovsky mexaniki zawodynyň 2018-nji ýylda Aşgabatyň şol wagtky häkimi Şah Muhammed Durdulyeva iýeren hatynda birnäçe Türkmen firmasynyň bergesini tölemeýändigi barada arz edildi. Zawodyň baş müdiri Sergey Zayko tarapyndan 2018-nji ýylyň 16-njy awgustunda gol goýulan hatda çeper guruluşuk, yelken guruluşuk, ajaýyp bina, ýany-ýap bilen baglaşylan şertnamalar boýunça iýerilen lift enjamlary üçin bergini üzmek meselesini çözmekde goldaw bermegiňizde haýyş edýärin diýilýär diýip habarda aýdylýar. Maglumata görä Zayko öz hatynda halkara şertnamalary boýunça liftleriň gutornukly tölegsiz gowşurulandygyny, sebäbi Rus tarapynyň 2017-nji ýylda geçirilen ýapyk binalarda we söwüş sunuty boýunça 5-nji Aziýa oýunlarynyň öňü sirasynda deshalary wagtynda tapşyrmagyň möhümdigine düşünýändigini aýtdy. Şol bir wagtyň özüne firmalarda Aşgabat şäheriniň häkiminden kepillik hat hem bardy. Adatça enjamlar tölegiň ýüz götermine öňünden tölenenden soňra gowşurulýar. Ýöne zawod Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň möhüm döwürdigini, alyjylaryň howlukma ýagdaýdadygyny we wagtynda töläp bilmejekdigini kabul etdi. Dip neşir hatdan bir bölegi çitirleýär. Neşiriň çap eden hatynyň nusgasynda 2018-nji ýylyň awgust aýynyň ortalarynda Türkmen firmalarynyň umumy bergisiniň 493 000 dollardan gowrakdygy aýdylýar. Munyň aglaba bölegi, ýagny 267 000 dollardan gowragy ajaýyp bina firmasynyň paýyna düşýär. Berginiň galan bölegi 3 firmanyň arasynda takminan deň paýlanýar. Bergileriň tölenenligi ýa-da tölenmänligi belli däl. 2022-nji ýylyň martynda kompaniýa bankrot boldy. Dip neşir bu ýagdaýlar barada Rus zawody bilen habarlaşandygyny, telefona jogap beren müdiriň sekretarynyň sebäbini aýtmazdan jogap bermekden boyun gaçyrandygyny mälim etdi. Azatlyk radiosuna gurrun edilýän hatyň hakyky nusgasyny almak başartmady. Redaksiýa 16-njy noýabrda Karacharovsky mexaniki zawody bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren resmi özleriniň bankrotyň öň ýanyndadygyny tasdiklady. Ýöne Türkmen firmalarynyň bergisiniň bardygy baradaky habarlar barada maglumat berip bilmejekdigini aýtdy. Adatlyk baýdylanlar barada agzylýan Türkmen firmalary bilen hem habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 16-njy noýabrda eden synanşyklary başa barmady. Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdeleriniň habaryna görä, agzylýan firmalaryň käbiri ýurduň dürli künjeginde alınıp barylýan durmuş maksatly deshalaryň guruluşklaryna gatnaşýarlar. Bellesek bu agzalyan käbir Türkmen firmalarynyň has takygy çeper guruluşyň we ajaýyp binanyň tölegleri geçirmeýändigi barada meze serişdelerinde peýda bolan ilkinji habar däl. 2018-nji ýylyň ýanwarynda Türkiýanyň paýtagty Ankarada Türkmenistanda işläp gaýdan birnäçe türk işçisi aýlyklary tölenmän soň kyn ýagdaýa düşen 80 töwereg maşgalanyň adyndan Türkmen ilçihanasynyň öňünde nägilelik bildirip medeniýete beýannama berdi. Olar çeper guruluşuk we ajaýyp bina firmalarynda 2 ýyl dürli guruluşuk işlerinde işlen 80 töwereg türk işçisiniň aýlygynyň berilmän gaty kyn ýagdaýa duçar edilendiklerini aýtdylar. 2018-nji ýylyň maýynda bolsa Adatlyň Aşgabat habarçylary ajaýyp binanyň ýerli guruluşuk işgärleriniň ençemesiniň birnäçe aýlap zähmet haklaryny alyp bilmeýändigini habar berdi. Galy bersede Türkmenistanyň Türkmen Gaz we Türkmennewit döwlet konsernleriniň hem daşary ýurtly hyzmatdaşlaryna milyonlap dollardan ibaret bergisiniň bardygy, Türkmen hökümetiniň garlykda gurulan dağmagdan baýlaşdyrjy kombinatyň guruluşy üçin hem bergisini berip bilmeýändigi hakynda habarlar çykypdy. Garaşdyrlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýän Türkmenistanyň häkimetleri adatça garaşsyz neşirlerde çykýan bergi habarlaryna reaksiýa bildirmeýärler.